Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. 3-nji may bütün dünýä medeniýet azatlygy güni. Türkmenistan medeniýet azatlygy boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasyna ýyllar boýu izza korunlarda ýerleşdirilýär. Köplençe izzaky 3 tetirde orun alýar. Soňky ýyllarda Türkmenistan wagtal eň izza korun üçin bäsleşikde Demirgazyk Koreýa bilen gedekleşýär. Dünýäde medeniýet azatlygyna gödäwçilik edýän Serhesiz reportyorlar uramasynyň iň soňky medeniýet azatlygy indeksine Türkmenistan Demirgazyk Koreýadan we Eritreýadan soň ýyzdan 3-nji oruna geledi. Geçen 2020-nji ýylda bolsa Demirgazyk Koreýadan soň iň ýyzdan 2-nji oruna geledi. Bu ýyl ösüş bar, ýöne ol ösüşiň göze dürtülip duran alamatlary köplere görä göze iýilmeýär. Ösüş diýileni Türkmenistanyň medeniýet azatlygy bary ýogy bir setir öňe düşlük gazandy. Onsuz hem ýylyň 3 ýurt Demirgazyk Koreýa, Türkmenistan, Eritreýa soň korunlar üçin öz aralaryna bäsleşýär. Türkmen auditoriýasy belki-de Eritreýa diýen döwletiň adyny her ýyl medeniýet azatlygy boýunça hasabat çap edilenini eşidýändir. Eritreýa Afrikada ýerleşýän bir ýurt. Türkmenistan bilen Eritreýadaky käbir ýagdaýlary ýakynan fin edilse, iki ýurduň arasyna käbir meňdeşlikler ýok däl. Meselem iki ýurtda da häkimiýetler insan hukuklaryny şolsana söz beýan azatlygyny, medeniýet azatlygyny, pikir azatlygyny gödök bozmakda halkara adam hukuklaryny goraýjy guramalar tarapyndan ýyllar boýu tanqid edilýär. İki ýurduň arasyna insan hukuklary bilen baglanyşykly meňdeşliklerden başga da birege çalymdaş käbir ugurlar bar. Geň tötenlik meselem iki ýurdum 1991-nji ýylda de facto garaşdyrlyk gazandy. İki ýurtda da häkimiýetler ýyla sanynyň 6 milyondan gowrakdygyny aýdýar. Dünýä türkmenleriniň bu sany elbetde Eritreýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky meňdeşlikler barada däl gepleşigiň bu sany bütün dünýä medeniýet azatlygy gününe Türkmenistanyň medeniýet azatlygynyň gözgüýni ýagdaýyna ser salýar. Serhesiz reportyorlar guramasy öz hasabatlaryna Türkmenistanyň medeniýet azatlygynyň ýagdaýyny dyňysyz giňeýän gara girdap häsiýetlendirýär. Asman jisimleriniň arasyna gara kowlar adamlar üçin uly kanser. Elem giňişligindäki gara girdaplarda bolup geçýän hadisalar iňen ösen tehnologiýalary eýe bolan adamlar üçin henüýde ma'lum näl. Serhesiz reportyorlaryň gara girdap meňdetmesi belki-de ýöne ýerden näldir. Sebäbi Türkmenistanlaryň gündelik durmuşynda bolup geçýän wakalar halkyň gündelik ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary, ýurdun ykdysady şertleri, bazarlarda bahalaryň aşa ýokarlanmagy, ýurtda ady güpdünçiliginiň gözgüýni ýagdaýy, ýer säher oýanyp döwlet dukanyna bir döwüm çörek satyn almak üçin nowbata durýan erkek we aýal adamlar, bankomatlardan nagd pul çekmek üçin uzun nowbatlarda garaşmaga mejbur bolýan raýatlar barada daşar ýurtlarda az adam milýändir. Halkara media serişdeleri Türkmenistanlaryň gündelik durmuşy barada kän bir habar berip duran oklar ýoksa ne? Häzirki döwürde her ýurduň öz aladasy özüne ýetik. Bir tarapda tutuş dünýäde serhetler ikrar etmeýän ýokunç virus, beýleki tarapda virusyň öňüni almak üçin girdilen çäklendirmelerden ejir çekýän ykdysadyýetler köplerde alada döredýär. Ýöne virusdan ozalam ýapyk Türkmenistan üns merkezine çekilmeýärdi. Halkara medeniýetde şol sany ýyry neşirlerde haçan Türkmenistanyň altyn çaýlan bir it heýkel açılsa, ya döwlet baş tutany eline gitar alyp aýdmaýsa, okassa ya tigir sürse, şonu biraz Türkmenistanyň ady tutulýardy. Ondan daşary dünýä maglumat giňişligine ýurduň ady kän bir tutulup baranok. Türkmenistanyň öz içinde bolýan hamaly türkmen hökümetiniň halkara awraýynyň dawarasy dağa aşýar. Hamaly türkmen halky bagtyar we berkarar zamanyna boleliň durmuşda ata-babalaryň giýje günlük zardy edip hasratyny çeken altyn asyryna ýaşaýar. Munyň şeýledigini döwletiň berk gödäwçilik aslyndaky media serişdeleri tashhir günlüğün ýaly tekrarlaýar. Ýurt içinde türkmen diline gepleşik berýän mawy ekranna tashhir günlüğün ýaly diňe bagtyarlyk zamanasy wasp edilýär. Arkadagy şöhrat sesleri ýanglanýar. Kanagatly raýatlaryň diňe minnetdarlyk sözleri hamaly ady wazasy dünýäde bolan berkarar ýurduň bagtyar raýatlarynyň telwas ruyan ýürek buýsançlary ýygyderli ýagdaýda her gün ertirden agşama çenli
Dynygysyz tomoşaçylary eşitdirler. Metbuat azatlygynyň ýagdaýynyň gözgüni ýurdunun ykdysady, syýasy we sosial problemalara ünit çekýän ýekejide gepleşik döwlet mediasyna tomoşaçylara ýetirilmeýär. Metbuat azatlygynyň berk çäklendirilmegi sebäpli halkyň ilginiň ýüzbeýid bolýan günnelik kynçylyklaryny, halkyň sesini eşitdirýän garaşsyz media serişdeleri bolsa, berk çäklendirmeleriň arasyna döwletiň gülalyglyk wagtyna alternativa hödürleýär. Şol garaşsyz media serişdeleriniň biri hem Azatlyk radiosudur. Aslynda Azatlyk radiosu dünýäde Türkmenistan barada türkmen diline garaşsyz gepleşik berýän ýeketäk media guramasydyr. Radionuň bir gysym habarçysy ýurt içinde ören çylşyrymly şertlerde häkimiýetleriň bir göz gabawynyň aslynda halkyň sesini halka eşitdirmek üçin jan edýär. Çäji harpykdan aýyrmak üns we hüşgärlik talap edýär. Eýsem resmi maglumat giňişligini aýdylmaýan zatlar aýtmak üçin döwlet mediasyna tabu hasaplanýan tanqidi garaýşlary beýan etmek üçin nähili üşük we tejribe gerek. Bütün dünýä metbuat azatlygy gününi Azatlyk radiosynyň habarçylary dünýäde metbuat azatlygy iň berk çäklendirilýän ýurtlaryň birine Türkmenistana döwletden garaşsyz habar ýazylmagyň aýratynlyklary barada dünýä türkmenlerine ýazmaça gurrun berdiler. Men heniz ýaş ýetkinjik wagtym Atan Pahir radio dinlerdi. Ol hem işe radionuň tolkunlaryny Azatlyk radiosyna düzüp goýardy. Berilýän habarlar üns bilen dinlerdi. Her gün Azatlyk dinlemek meniň üçin däwe urulyp gitdi. Atan Pahir bilen oturup beýleki vilayetlerde bolup geçýän wakalary radiodan dinlerdik. Käteler atam oturan ýerini hökümet ýolbaşçylaryna gahar ederdi. Men onu üns bilen synlardym. Ol daşarda tanqidi pikirlerini açaçan aýdyp bilmezdi. Şonuň üçin men öz pikirlerini açaçan aýtmakdan gorkýan adamlaryň sesini we derdini eşitdirmek üçin habarçy bolasym geldi diýip Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy gurrun berýär. Ýöne ýapyk jemgyýetiň daşyny halk sesini we dürli pikirli garaýşy eşitdirmegiň hem öz bahasy bar. Dürli pikirlilikden heder edýän häkimiýetleriň ýygyderli ýazarlamalary, olaryň öznüksiz göz gabawy dürli basyşlar Türkmenistanyň içinde erkinlige tarapdar habarçy bolmagyň güzaplarynyň diňe käbirleridir. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleri gysga sarly hareket etmeden soň dowam edýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, siz dünýä türkmenleriniň bütün dünýä metbuat azatlygy gününe bagyşlanýan sanyny dinleýärsiňiz. Azat habarçynyň kärini diňe bir häkimiýetlerde leýsem ýapyk jemgyýetiň çetin kadalary hem erkin maglumat akymynyň ýoly goýulmagyny kynlaşdyrýar. Bir ýerde bir hadise bolsa wakanyň bolan ýerine baryp adamlara arkaýyn sorag berip bolmaýar. Ýa-da bolup duran wakany video düşürüp bolmaýar, surat alyp bolmaýar. Egerde kimdir birine tötänden sorag berseň onu köplenç ol adam beren soragyna jogap bermekden saklanýar diýip habarçy munyň mümkin bolan sebäpleri barada gurruna dowam edýär. Sebäbi islenlik wakanyň bolýan ýerine ilk bilen milli howpsuzlyk işgärleri baryp video düşürýän adamlary ýa-da surat alýan adamlary gözleýärler diýip bolaýtdy. Ikinji habarçynyň çaklamalarına görä habarçylaryň aragatnaşyk ferişdeleri ýokardan ýazarlanýar, olaryň geolokasiýasy barlanýar. Halkara hasabatlarda aýdylşy Türkmenistanyň döwlet media ferişdeleri bir gödäwçilik aslyndadyr. Hökümet ähli media serişdelerini gödäwçilik edýär. Ören az sanly internet ulanjysy diňe bir senzuradan geçirilýän internetden peýdalanyp bilýärler diýip terhesli reportyorlar soňky hasabatynyň Türkmenistana bagyşlanan bölümini aýdýar. Türkmenistanyň ýeketäk internet üptünçisi Türkmen Telekom döwlet kompaniýasydyr. Internet turu tutuş dünýäde maglumat akymynyň kadaly we çalt ýoly goýulmak üçin giň mümkinçilik döretdi. Ýöne halkara hasabatlarda da aýdylşy Türkmenistanyň internet köp adam üçin el ýeterli däl. İnternet el ýeterli bolan halatynda da ýurdun aragatnaşyk damarlaryna erkin maglumatyň hereketi berk çäklendirilýär. Ýurtdaky berk maglumat gödäwçiligi istenlik hadise boýunça häkimiýetleriň diňe öz versiýalaryny öňe sürmegine mümkinçilik döredýär. Meselem 2020-nji ýylyň başlaryndan bäri tutuş dünýäni koronavirus pandemiýasy agdardyň döretdi. 150 millionyň gowrak adama keseli ýokaşdy. 3 millionyň gowrak adam koronavirus keseli bilen aradan çykdy. Ýöne türkmen häkimiýetlerine görä Türkmenistana hiç ýyly virus hadisesi hasaba alınmady. Döwlet mediýasy koronavirus habarlarynyň gaça durdy. Ýurtda berk gödäwçilik aslyndaky maglumat giňişligi häkimiýetleriň koronavirus boýunça
diňe öz versiýalaryny öňe sürmeklerine ýardam etdi. Türkmenistan dünýäniň iň ýapyk ýurtlarynyň biridir we Demirgazyk Koreýany hasaba goşmanyna özüni COVID-19 hadisasyny ikrar etmedik ýeketäk döwletdir diýip terhesidir reportýorlar ýazýar. Türkmenistanyň döwlet heýetçiligine 25-30 töwre gazet jurnal 7 sany telekanal we ýene bir topar radio kanal hereket edýär. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentliginiň gödäwçiligine Türkmenistan şugun we Türkmenistan Altyn asr habar web saytlary hereket edýär. Media uramalarynyň ýol başçylary prezident tarapyndan wezife bellenilýär. Şol bir wagtyň özünde döwlet baş tutan derejesinde metbuat serişdelerinden şol sana gazet jurnallaryň ýol başçylarynyň we beýleki media uramalarynyň başlyklaryndan Türkmenistanyna gazanyldy diýilýän ösüşleri wasp etmek we wagt etmek ýygyderli talap edilýär. Türkmenistanyň telewiziýa we radio gepleşikleri hakyndaky kanuny kagyz ýüzünde hususy telewizion kanallarynyň açylmagyna ruhsat berýär. Ýöne munyň ýeketäk şerti olar Türkmenistanyň pozitiv keşfini öňe sürmeli diýip serhesidir reportýorlar aýdýar. Metbuat azatlygy näme üçin gerek? Garaşsyz metbuat demokratiýanyň miýzeme sütunlarynyň biridir. Türkmenistan demokratik hukuk we dünýäwi döwletdir. Azat metbuat demokratiýanyň aýrylmaz şertidir. Söz azatlygy adam hukuklarynyň ählumumy jarnamasyna kepillendirilýär. Metbuat azatlygy siýasatçylaryň media işgärlerini eçilýän aýratyn hukugy däldir. Jurnalist öz işini berja etmek bilen raýatyň kanunlarda kepillendirilen söz azatlygy hukugundan peýdalanýar. Alımlaryň tasdiklamagyna görä asyrlar boyu diýdimdor häkimetler hakykaty dogry sözi oňlamaýar. Erkin metbuat hakykaty we faktlary öňe sürýär. Gümürtüklik we ýapyklyk diýdimdorlygy maksus aýratynlykdyr. Çäji harpykdan aýyrmak erkin we wyjdanly metbuatyň borjudur. Has sadalaşdyrsak aýdaly meselen bir adam beýleki bir adamy köseýär, oňa zulüm edýär, basyş edýär. Edilen hiç kime sesini eşitdirip bilmeýär, içine salýar. Zulümkeş edilýäni sütem edýär. Sistematik görnüşde sütem edýär, horlaýar. Edilen derdini düşündirip bilmeýär. Zulüm dowam edýär. Zulümy paş etmek üçin erkin söz gerek. Ýa-da aýdaly meselem bir ogru giýje günnüz ýatsa tursa ogurluk edýär. Her pursatda goňşy golumyň emlegini ogurlaýar. Ýyly güni azar baryny berýär. Ogrudan halas bolmak üçin meseleni aç-açan gozgamak we ýyly güni habarlatmak, tele giýişe çäre görülmegine ýardam bermek erkin metbuatyň wezifesidir. Metbuat belki ýyly wyjdanydyr, habarçy halkyň sesidir. Iň bolmany bolmagy şeýledir. Fransuz ýazgysy Voltaire'niň erkin söziň ähmiýeti baradaýdan bir meşhur sözi bar. Men seniň aýdýan zatlaryň bilen alalaşmany bilerin, ýöne seniň onu aýtmak hukugyny aňyrsyny ölümem bolsa goraryn diýip 18-nji asyrda ýaşap geçen Fransuz filosof aýdýar. Demokratiýanyň ösen jemgyýetlerine erkin metbuat öz funksiýasyny ýerine ýetirýär. Adam hukuklaryny goraýjylar, aktivistler erkin söziň erkin metbuatyň goragyna çykyş edýär. Fransiýaly Voltaire'niň sözlerini aktivizm bar kurýar. Erkin metbuat faktlaryň esasyna halallygyň we dogruçylygyň tarapyna çykyş edýär. Türkmenistanda erkin jurnalist ýurt içinde azat habaryň ýygyny öz başdan geçiren wakalary barada gurruna dowam edýär. Bir maglumat almakçy bolsam her baran ýerimne ilki serhesaplyk bilen sorag berip bolajak adam gözlemeli bolýaryn. Göni baryp çem gelen adama sorag berip bolmaýar. Onuň häkimetler bilen hyzmatdaşlyk edýän bolmagy mümkin. Şonuň üçin köp halatlarda adamdan 3-4 sagatlap diňe synap durmaly bolýar. Käm wagt onunum köp wagt gidýär. Käm mahal bolsa asla maglumat alyp bilmän gaýdýan wagtlarma bolýar diýip habarçy gurrun berýär. Näme üçin adamlara sorag bermek howply? Munyň hem özüne ýetes sebäpleri bar. Meselem Abaşanyň döwlet departamentiniň dünýäde adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça ýaýradan soňky hasabatyny Türkmenistanyň raýatlaryň hökümeti tanqidlamagy häkimetler tarapyndan watana dönüklük derejesine kabul edilip bilinýär. Hatta hökümeti tanqidlanan adamlar azatlykdan mahrum edilmek howpy bilen yüz galýar. Tanqid ýok ýerde ösüş gumana, ýöne ýasama gulaly ulluk wagty kime we näme derkar. Meselem erkin metbuat akan çukan ýollar, ýykyk ýumruk köprüler, taptakyr dukan tekçileri barada habar berse kime näme diýän. Golaýda Azatlyk Radiosy Türkmenistany döwlet dukanlarynyň öňünde uzun nowatlaryň gadagan edilmegi barada habar berdi. Häkimetlere görä dukanlaryň öňündäki nowatlar döwlet başçylarynyň awraýyna şek getirýär. Azatlyk Radiosynyň habarçylary ýurtda azyk haritlarynyň ýetmezçiligini, bankomat nowatlaryny, beýleki ykdysady we sosial meseleleri ýakynan izlerleýär. Hormatly dinleyijiler, bu gepleşiň dowamyny innik sanlarymyzda dinläp bilersiňiz. Bize berilen wagtym tamam boldy. Üns berip dinläniňiz üçin köp sag boluň. Ýene-de efirde duşýançak sag oturuň.